Salam, gelin biz bugün şular ýaly almaly, tarçynly zefir ýasaly. Bu zefiri bir ýasap ilk görseňiz, soň bazardan, magazynyň başga taýýar zefir almarsyňyz, özüňiz ýek-özüňizden bir porsiýasyny ilk gutararsyňyz diýip aýtaýyn. Gaty gowy, gaty süýji bolýar, hem almaň ýyçaga şelip, hem tarçynyň ýyçy gelip, hem ýumşajyk, onuň bir hili gaty gowda zefir diýseň zefir bolýan ekenne. Gelin biz bugün şol zefir ýasaly. Bize gerek zatlar 150 gram almaň taýýar püresi, 300 gram şeker, 80 gram arval, 1 ýumurtgaň agy, 100 gram suw, 6 gram agar. Agara bilen şular ýaly agar diýip ýazylgyp başgaça ýüzüne ýazylgypdyr. Şo gerek birim 4den 1 çaý çemçejigem tarçyn gerek. Tarçyny bilen şular ýaly ortalar koritsa diýe şondan gerek. Bize ilki bilen bu zefir ýasamak üçin almaň püresi gerek. Alma da şu biziň öz ýurdumyzda bitýän çüliň almasy bolsa ol has gowy bolýar. Tebäbi biraz turşuja bolýar ol. Hemem suwluja bolan soň bir hili zefirde soň almaň tagamy has öňe çykýar da has tagamly süýji bolýar. Şoň üçin öz ýurdumyzda bitýän çüliň almasyndan al. Şoň bir ýarym kilesi 400 gramy bir porsiýa ýetýär. Şonu alýasy, şondan püre ýasaýar. Almalamanyň taşyny ýuwýarsa, ilki ýukaja gatyp gabygyny artýarsa, içiniň çegidini dadynam aýyrýarsa, kiçirek oňurak edip 4 burşa diýip doguraşdyrýar. Onu bir piticiga atyp, üstüne bir düýbüne ýelmeşme diýip açalaja sowaýarsa, piteci otda gowja bişirýär. Gowşa edilip püre bolýança bişirýär. Biziň püremiz pişdi, almalar gowy ezildi, gowy püre boldy. Indi muny alýasa ilki süzgüçden geçirýär. Onuň süzgüçden geçiren püremizi ýene piticiga ýygyna goýýarsa, üstüne 130 gram şekeri, 4den 1 çaý çemçejik tarçyny atýarsa, ýene pitecik otda goýýar, şo şekeri eremek üçin. Onu gaýnatmak gerek däl, şekeri erese otdan düşürýär. Ondan soň ýene bir gapçagaşa alýarsa, agdyn paketçik ýakyp goýýar. Şonu gowy bize püre sowar ýaly paketçik ýakyp halajynykda goýýar. Eger wagtyňyz bolsa bir gün öňýändan edip goýun, bu diýal bolar ýaly has gyssan taýdan 2-3 sagat halajynykda durmaly, şol gowy sowamaly. Zefirmi edip başlalyň. Ilki şu gowy sowap halajynykda sowamagy goýan almaň püresini gabyna goýýar. Mikser gabyna goýýarsa, üstünden ýumurtgaň agyny goýýar. Ýumurtgaň agam almaň püresem gowy bu diýal sowup bolmaly. Şolkysini goýýarsa, mikseri ilki pitecigine işletip başlaýar. Eger siziň mikseriňiz şular ýaly stoluň üstüne durup özü bulap bilýän bolsa, onu bulap durka gatdan sirowlam ýasaýar. Ýok, siziňki ruçnoy mikser bolsa, onu ilki şu püremiz ýasaýar. Püremizden zefir ýasap, sirowyny soň ýasaýar. Mikserimiz işläp durka hemme dadymydan taýin edip goýýar. Ilkä şu mişok gerek, ujunyň nasatka gerek. Şeýle nasatkaçyny takyp süýşäň agyna geýdirip goýýar. Biram silikon we kobrik ýa-da ýagly kagdam gapaň üstüne çekdirip goýýar. Şolarym taýýar bolmaly. Soň zefir taýýar bolandan soň o zatlary haýdap etjegem bolsaň, bahym doňýada zefir şu agar diýilýände salt işlemeseň soň bahym doňýa gabyň içindeki doňaýa. Şoň üçin öňünden taýýarlaşdyryp goýmaly. Göni taýýar bolandan mişoga goýup ýerlerine oturtuşdyrar ýaly. Sirowny ýasamak üçin pitecigimize galan şeker goýýar, üstüne de agar goýýar. 6 gram agar. Onuň üstüne arvaly hemem suwumuzy goýýarsa, pitecik otda şuny gaýnatyp başlaýar. Zefirimizi mikserde gowady, bulap şuňaly köpülip gataýança kän işletýär. Ilki pesiräjigini işletýär, soňra güýçlenir, ine şuňaly köpüp bolup gatyja bolýança işletýär. Ýanky diýişim ýaly eger siz elle mikserde bulajak bolsaňyz, onda ine şu bolýança ilki ýasaň şuny. Ondan soň sirop ýasap başlaň. Ine menki ikiden bile işläp bilen üçin men sirowlam gapdandan ýasadym, men sirowam taýýar boldy. Sirowumdan
Nähilegetiyat şu pisse juwatda goýýarsa bulap gaýnatýar. Ona gaýnap başlandan soň bulaýarsa, eger şol sirop birazjyk reňkini ütgetmeli, azajyk saralyp başlaýar. Hemem şeýle bulaňda çemçeden şeýle uzun tapak ýalap bol üzülmän dursa, şo bollugy ýok. Şeýle bulak göreňizde üzülüp gaçýan bolsa, aşağı üzülüp damýan bolsa, onu entek bolmadygy. Şol bulaňda uzunça tapak ýaly, uzak gitýän derece bolany ondan soň düşüräýär otdan. Taýar siromydan gün gyzgynlygyna guýýasýan zefirimiziň üstüne. Onu guýamyzda ýöne şol pitijigi çemçe bilen tirjek bolup zat etmäň tebe gyrasyna püsek bolup galanar zefiriň içine gitse ol gyjyrdar. Şoň üçin şeýdip egeňde guýulsyn, galany galybersin, pitiň düýbüne galanyň diýany ýok. Şu siromyda guýanmazdan soň inne kän işledip durmak gerek däl, bir 2 minut aňyra gitse, bir 3 minut ýaly işledýär. Şuny goýja garşyp inne goýully, gataşdy. Inne bol şu gat sowamaka, gyzgynlygy barka, gyzgynrajykka mişomyza goýmaly. Ýoksam gabyň içinde kä doňar olay. Şunu görüň, inne şular ýalygyna goýully, gataşdy, elläňde de gyzgynlygam goýja bar. Şonu besetýärse inne tragy mişomyza goýýar. Inne biz kän haýal ýagarlyk etmeliler, şu taýda haýdabyrag işlemeli. Gatama diýär. Şoň üçin haýdap mişogy ýönmezden soň şu halyjyň üstüne silikon we halyjyň üstüne goýup çykmaly. Eger oňaly ýok bolsa, silikonyňyz ýok bolsa, ýagly kagydam bolsa bolýar, ol hokan zat pişireňde aşagyna goýulýan ýagly kagyd, şonam şuňala goýup, şoň üstüne de şeýdip sykyşdyryp çykýar. Hemmejesini haýdap sykyşdyryp çykýar. Bolanmadan soň taýar zefirleri öýde stoluň üstüne bir 8-12 sagat goýýar. Şu daş kakarýaly, gataşarýaly. Halajynlyk zat gerek däl, stoluň üstüne dursa bolýar. Zefirleme 12 sagat bolup geçdi. Ine şeýdip ellek görýär. Şu eliňe gelmeşmese bollugy, şu gataşda bollugy. Daş ýüzi gataýa, arka ýüzem ýumşak bolup durmaly. Şu bir-birine gelmeşmek üçin şeýle goparyp görüň. Ine şeýdip ellersiňiz bolýar, arkasam ýumşakdyr. Onun şoň ýaly bolandan soň taýar boldyk. Ony şeýdip ikisini bir-birine gelmeşdirýär. Ana ondan bunun daşlaryny şeýdip saharyny pudra bulap çykýar. Eliňe gelmeşip durmaýar, saharyny pudra bulaýarsa, oňam artykmaçlaryny saharyny pudraň hat kän düşmedýär, şeýdip kakışdyryp aýrýarsa, bir padnosa dörüp çykýar. Zefirlemeliň taýar bolup bolmadygy her kimiň öý temperaturasyna da bagly bolýar. Öý gyzgynrak, soğurak, her kiminki bir hille. Şoň üçin bir 8 saatdan 12 saat aralygy diýänimiz şol. Sizem daşyny ellek görüň, bir 8 saat geçenden soň kakap başlasa, eýem şo bollugy hükmen 12 saat bolmaýan ýagdaýynda da daş kakap ele gelmeşmeýän bolsa, şo bollugy. Ýok, 12 saat bolanda daş eliňe gelmeşip dursa, ondan birazrak köprek goýmaly bolýar. Şol daşy eliňe gelmeşmelärler, şoň taýar zefiriň. Şeýdip hemmesini özüne meňdeşiräjikleri bilen bir-birine gelmeşdirýärse, barynyň daşyny saharyny pudra edip hemmesini taýarlaýar. Şu videom göňüňizden turan bolsa, ona like goýmagy ýatladýan. Goýsa de pita diýsen, goý ýene de köp adamlar pitalanar ýaly öňräge düşmegimiz üçin like goýun, patpiska bolun, agdamyzy köpellikçe köpräk adamlar görer ýaly. Bir meňem hemem edýän zähmetimiň ýerine düşýänini biler ýaly, halka birat pitasy diýýänini görerim ýaly, like goýmagy ýatdan çykarmaň. Biziň almaly, tarçynly zefirçiklerimiz taýýar boldy. Görüň şol suratlardaky ýaly Instagramlardaky ýaly owadan ýumşaçyk ellek görüňde. Ýumşaçyk bir mysmylap duran ýalçak, gaty gowy hem ýeti almaň, tarçynyň ýesi jagaşy gelip bir ýakymlyja ýetiň getirýänçe-de, ine içine bölüp göreliň. İçemine şular ýaly, içem bir hili azajyk purjin ýalçak, rezin ýalçak, öýçük gaty zefir bolýar. Tedem ýatansaňyz noş bolsun, şowly bolsun.